Salam mehriban dowlar. Türkmena 7 ölçü bir kesip ölçüň nä derejede möhüm jogapkärçilikligini aýtdy. Ýürüt ölçü işlerini etken hünärkär we topografiýa diýet. Bu gadim grek sözi bolup topos stronyerň grafa ýazýaryny. İnternetten topografiýa baradaky videolar görüşdirdim. O taýda videolar bar, türkçe, orsça, ingilisçe videolar. Ýöne bir umumy düşünje berýän, umumy topografiýany dolugyny hiç bilmeyen adamı doğruluğunu düşündüren bir video gavat gelmedim. Koyulan videolarım yürütü hünärmenlerin bir meselelerinin çözgütleri ya bir kurallarının näkilik işleýänligini şolaň tanıştyrışı barada video. Berde nolan tapawga çelli diýip bir video tapak hukumynda video çekmeyi planlayan bu hiç bir topografiýa barada bilmeýän adama doğruluğuna bir düşünce vermek maksatlı oluyor. Ähli guruluşyk işleri yerine ýetirmek üçin belli bir tapgyrlardan geçýär. Bu tapgyrlar gysgaça şeýlerek bolýar. Ilki bilen binagarlar binagarlyk çyzgylaryny çizýärler. Bu binagarlyk çyzgylaryň esasyna konstruktiw hasaplar edilir. Konstruktiw hasaplar edilen çyzgylar guruluşyk meýdançasyndaky değişli iş ýerlerinde tapşyrylýar. Bu çyzgylary amala aşyrmak, ýani durmuşa geçirmek üçin takyk ölçeýler gerek bolýar. Takyk ölçeýleri değişli gurallar bilen tapawyklar berýärler. Hünär taýramak gyn mesele emel bilenlersiňiz. Käbir adam fiziki işleri halaýa, akylda ähmiýet çekmek birazjyk kellagyr hasaplaýar. Tertine käbir fiziki işler agyr berýär, akylda ähmiýetini gowy berýär. Bu kärde ikisem bar. Akylda ähmiýet çekýärler üçin fiziki işler de işlemek halaýanlar üçin bölümler var. Şoň üçin başlangyda fiziki ähmiýet çekilen işler bilen başlaýan, soňra ýowaş-ýowaş ýokarlanykça akylda ähmiýet çekilen işlere tarap ilerläp gidilýär. Haýsyna özüňiz işleme gyzykly görseňiz, ýeňil görseňiz, özüňize ýakyn görseňiz, şo ýerde saklanyp ýa-da dowam etip bilýäňiz. Bu hünär köp taraplaýyn bir hünär diýip tanalýar. Şoň üçin köp hünärli, dürli hünärmenler bilen işlenilýär. Onsoň şu hünärde işleýän adamlar başga bir kär saýlamak desele ýa başga bir käre hünäre geçjek bolsalar, kämir kynçylyk çekmeýärler. Öňden dürli hünärdäki adamlar bilen işleşip o hünär barada bir näme düşünje alýarlar, olan kynçylygy bilen, ýeňillikleri bilen tanışlyk bolýarlar. Şoň üçin eger bir hünär saýlamak deseňiz, ilki geodeziýa, ýani topografiýa hünärine işläp, beýle hünärler ýowaş-ýowaş tanap, olan kynçylygyny, özüňize ýakynly, başarmaňyzy bamy, olara göz ýetirip soňra saýlamak da bir variant bolup biler. Topograflar näçe galanýar diýip hökmän sonra berilmegi mümkin. Eger sonra bolar. Men pikirimçe umumy girdejleri gowy diýip hasaplaýan, o ýere görä, işe görä biraz ütgäpler. Muny eýer siz topograf barada bir näme düşünje alanlarsyňyz, nämeden bilýäňiz, näme iş ýanyklerini bilýäňiz. Şoň üçin ýakynyňyzdaky guruluşyk işlerine işleýänlerden ýa-da tanış bilenlerden, şu işe değişli, şu işi bilen adamlardan girdejleriň işiniň kynçylygyndan sorap bilýäňiz. Näçerek näme bar? Daşary ýurtda ýa Türkmenistanda näçerek talap bar, näçerek girdej alýarlar, kynçylygyny bilip bilersiňiz. Ýöne gysgaçyraak aýtsak, talap ýokary, işi gaty bir kynal, akylda ähmiýet çekmek isleýän adamlar üçin has bir gowy mümkinçilik diýip hasaplaýan. Ýa fiziki ähmiýet çekmek isleýänler bolsa, olara da ters pikirde. Birazajyk aýdaýly 80% fiziki ähmiýet, 20% akylda ähmiýet çek. Beýle de görnüşler bar. Ýani fiziki ähmiýet çekmek isleýänler üçin bunýalyk görnüşler de bar. Olar öz isleňide, başarmaňyza görä saýlap bilýäňiz. Video sapagymy esasy 3 tane bölege aýrar. O 3 bölekde esasy işlenýän zatlar köp zat däl. Nivelir, distamat, AutoCAD. Nivelir beýikligini, pestligini ölçeýän gural, muň näkilik işleýänligini, günlük durmuşmada näkilik ullanylýanyny, hojalyk işlerine näkilik ullanyp bolýar. Hünärmenler bolmasadan bir işlerin näkilik çözgütleri bar. Şo arada bolar. Bir video sığmasa 2-3 video bölersiz. Ýerden distamat. Distamat belli bir nokatlary, aralyklary, ýani koordinat bilen işleýär. Bizde beýiklik däl, aralyklara çelli ölçeýär. Biraz texniki şaşırımlarak meseleler çöýdýär. Üçüncü AutoCAD. AutoCAD umumy bir düşünje berer AutoCAD'den. Hem de şu taýda diňe geodeziýa, ýani topografiýa değişli bölümine öwredýär. AutoCAD'da bir näçe işler etip bolýar.
olara girip oturmak esas AutoCAD umumy düşünje berer. Soňam topografiýa degişli bölümini görkezler. Elbetde bir video tagdyryljak tema däl gurrunda. Şoň üçin bu umumy bir düşünje bermek maksatly şekil götür. Eğer gençleýänler bilmek isleýän bolsa, indiki video tapaklamada her bölümde bölek-bölekleýin düşündirip aýtyp geçer. Indi bu hünäri, käri öwrenmek isleýän bolsaňyz, ýa-da diňe gyzyklanyp gençleýän düşünje almak isleýän bolsaňyz, indiki birinji tapagymyz bilen dowam etip bilersiňiz. Indiki birinji tapagymyzda görüşýänçe, käderçe sag bolun.